maglumat almak başartmady. Emma şol bir wagtda käbir habar agentlikleri Habibowyň oktyabr aýynyň ahyrynda suud edilendigini we onuň 15 ýyl türme tutuklugyna hökm edilendigini habar berdiler. Türkmenistandan Alternativ Habarlar neşriniň ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp berýän maglumatyna görä, belli aýdymçy 24 oktýabrda Aşgabatda geçirilen suud işinde neşe maddasyny satmak we satmazlyk niýeti bilen saklamakda günäli tapylypdyr. Aýdylmagyna görä Habibow neşe maddasyny ulanandygyny boýuna alyp, onuň möçberiniň 100 gram bolandygyny aýdypdyr. Ýeri gelene ýatlasak 4 oktýabrda Türkmen telewizionyasynda görkezilen Watan Habarlar gepleşiginde neşe terişdelerini biqanun ýurda getirenler ýa-da onu satyn alanda aýdylýan ondan gowrak adam şol sanda belli aýdymçy Nazir Habibow görkezildi. Olar efirde öz özlerini ýazaryp çykyş edip, etdi diýilýän jenaýatlary boýuna alypdylar we başgoşan işine ökünýändiklerini aýdypdylar. Şol bir wagtda geçen aýyň ahyrynda Habibowyň tutsuk edilmegi bilen baglykda YouTube saýtynda käbir maglumatlar hem peýda bolup, onu hamana aýdymçynyň aýaly Ritanyň adyndan ýaýradylandygy aýdylýan bir beýannama köpçülige ýaýradyldy. Onu Habibowyň düýbünden başga aýplamalar esasynda saklanandygy we munyň ýörite matlap bilen gurnalandygy öňe sürilýär. Bu video YouTube saýtyna goýulandan bir näçe gün soň pozulup aýryldy. Nazir Habibowyň maşgalasyna ýakyn çeşmelerde bu beýanatyň Naziriň aýaly Rita tarapyndan ýaýradylandygyny inkar etdiler. Şeýlede şu ýylyň awgust aýynda 28 ýaşyndaky Habibowyň tutsuk edilen mahaly beýleki belli estrada aýdymçysy Hacı Ýaz Mämmedowyň hem tutsuk astyna alınıp, soň hem azatlyga goý berilendigini Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri habar berdiler. Emma Ýaz Mämmedowyň näme sebäpden saklanandygyny häzirlikçe anyklamak başartmady. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä Ýaz Mämmedowyň tutsuk astyna alynmagyndan bir näçe gün soň uly täsirli bir adamynyň onuň arkasyny tutmagy netijesinde ol azatlyga çykarylypdyr. Bu maglumatlar we Habibowyň häzirki ykbaly dogrusunda resmi türkmen çeşmelerinden henide çenli nähildir bir kommentari almak başartmady. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýärin. Türkiýedäki Türkmenistany migrantlaryň sanynyň ýokarlanmagyna baglykda olaryň arasyndaky jenaýatlar artýar. Türk medeniýetinde Türkmenistandan bu ýere işlemäge gelip dodaga düşürilýän zenan migrantlar we wizasyz hem resmi nikasyz ýaşaşyp özüni çykgynsyz ýagdaýa düşürýän aýallar barada habarlar peýda bolýar. Medeniýetde çap edilýän maglumatda İhsan Akkuş adly Türk raýatyň Türkmenistanyň altyna çary ýywa bilen halaşyp resmi nikasyz ýöne dini nikaly ýagdaýda ýaşamaga başlandyğı aýdylýar. Soňra her aýalyň arasynda oňşuksuzlyk ýüze çykyp başlanna türkmen migrant çary we 1,5 ýaşyndaky Kadir Akkuş adly çagasyny alyp birden ýitirim bolupdyr. İhsan Akkuş altyna çary we çagasyny alyp gaçmakda aýyplap sülçülüge arda bilen ýüz tutupdyr. Ol şol wagtyň özünde de käbir telegepleşiklere gatnaşyp oğlunun tapylmagy üçin halk köpçüliginden kömek sorap çykyş edipdir. Türkiýanyň Edirne welaýatynyň İpsala etramynyň jandarma gullugy Kel Aliço adly owada sergetden Gresiýa bir kanun ýolundan geçmäge garaşan adamlaryň saklanýany barasynda gelip goşan maglumatdan uralyp ol ýere operasiýa gurunapdyr. Owada geçirilen gözläp atarış operasiýasynda Türkmenistanyň raýaty altyna çary ýywa bilen ogly Kadir Akkuş tapylypdyr. Azatlyk Radiosu altyna çary ýywanyň soňky ýykwary bilen gyzyklanyp degişli resmiýetlerden jikmejik maglumat almagy synançdy. Ýöne degişli taraplar türkmen zenanyň ýykwary barasynda maglumat bermekden ýüze gurdular. Hupsuzlyk sebäpli adynyň we işleýän ýeriniň agdalmagyny islemeýän bir türk organ işgäri bolsa, Azatlyk Radiosyna beren görüňünde Türkiýede wizasyz bolup işläp ýören türkmen zenanlaryň soňky wagtlarda dürli sebäplerden gaty köp göz astyna alınýanlygyny ma'lum etdi. Azatlyk Radiosyna maglumat beren ol çeşme göz astyna alınýan ýa-da tutsuk edilýän türkmen zenanlaryň öz ýurduna gitmekden ýüze gurýanlygy sebäpli olaryň häzirlikçe deport edilmeýänligini hem bildirdi.
Boloyda Türk metbuatyna ýaýran bir habarda iş tapyp berjek diýen wada bilen Türkmenistanyň Istanbul'a getirilen türkmen zenanlary ağırlığa salyp, olary ten satmaga mejbur eden 4 sany türk raýaty Şişli etrafında polis tarapyndan tutsak edilipdir. Olaryň elinden halas edilen zenanlaryň Türkmenistanyň we Özbegistanyň raýaty da gaýdylýar. Migrant zenanlar polise pul gutoran soň olara boyun bolmakdan başga çäremiz galmady. Biýalaş tenimizi satmaly bolduk. Müşterileri ol adamlar tapyp biziň ýanymyza bolýan öýümüze iýerýärdi. Görünüşinde düşündürüş beripdirler. Ähli synançyklara garamazdan Azatlyk radiosyna resmiýetlerden tutsak edilen türkmen zenanlaryň ykbaly barasynda maglumat almak başartmady. Azatlyk radiosu bilen Istanbul'da gurrundaş bolan özüni Rüstem diýip tanadan türkmen migranty Türkmenistandan iş wadasy bilen adam getirýän ýürüýte toparlaryň we hatda araşdyrmaçylyk işlerine ýa-da öý hyzmatçysy bolup işejek daşary urtlar tapyp berýän araçy hususy firmalaryň bardygyny bellep, munyň ýürüýte bir biznes budugyna öwürlendigini taýar. Aýdylşyna görä olaryň öz şertlerini kabul etdirmek üçin migrantlara gaty horlayan wagtyna hem ýygy-ýygydan duş gelýändigini we hut özüniň hem şeýle waka şaýat bolanyny bildirýär. Aeroportdan çykan wagtyna pasportlary elinden alınýan we pulsuz galýan migrantlaryň soň araçylaryň diýeni bilen alalaşmakdan başga çäresiniň galmaýanyny gurrun berýär. Türk metbuatyna ýaýran habarlarda Türk polis gullugynyň Antaliýanyň Alanya etrafynyň Mahmutlar mahallesinde ýerleşen bir öýde geçiren operasiýasyna 41 ýaşyndaky Türkmenistanyň raýaty MM bilen Russiýanyň raýaty 43 ýaşyndaky VG-niň 10 gram heroin bilen tutulanyny aýan edilýär. Habarda olaryň neşe söwdasyny etmekde aýplanýanyny ma'lum edilýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Şuňlar Türkmenistanda hepatit A ýagny sary getirmek keseliniň ýaýramagynyň ýene güýçlenenligini garaşsyz çeşmeler habar berýärler. Häzirki wagtda Daşoğlu ýolaýatynyň mekdeplerinde her bir synpda 5-7 çağanyň her çağalar bagynda 10-12 çağanyň sary getirmek keseli bilen kesellenligi habar berilýär. Meselem Görogly etrawynyň 44-nji orta mektebinde 54 okuwçy häzir keselhanada bejergi alýar. 53-nji mektepde kesellenleriň sany has köp 71 adam. Bu diňe keseli anyklanan çağalar diýilip Türkmenistanyň Kronika satly neşri habar berýär. Daşoğluň 5-nji çağalar bagynyň terbiýeçisi Tylla çağalar bagyna gatnaýan 80 çemesi çağadan 10-12-sinde sary getirmek keseliniň lukmanlar tarapyndan tasdiklanandygyny Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Biz çağalaryň keseldigini bilmändiris ilki başda käbirlerde ýürek bulanma, gözleriniň saralmagy ýaly alamatlar dörände körçegi diýilip çak etdiler. 2 çağa operasiýa hem edildi. Emma soň ýalňyşlyga göz getirip ähli çağalary ýygnap barlygdan geçirdiler we şol 11 çağada sary getirmäniň bardygyny anykladylar diýip Tylla aýdýar. Daşoğlu ýolaýatynyň keselhanalarynyň näçaglardan hyryn-dykyndygy barada habar berilýär. Azatlyk radiosynyň Daşoğludaky habarçysy keselhanalarda dürli keseller bilen kesellänleriň köpdigi bilen bir wagtda pary peşkeşinde ilatyň medisina kömeginden peýdalanmak mümkinçiligini çäklendirýänligini gurrun berdi. Bir sanjym etdirmek üçin bir hepdelep gatnap hem bolýar. Lukmanlar pul bermejegini bilseler şeýdip kösäp bilýärler diýip habarçymyz aýtdy. Daşoğluda sary getirmek keseliniň ýaýramagynyň öňüni almak üçin ýöreýte sanjymlary etdirmek zerurlygy barada çağalar baglaryna yerli resmiýetler tarapyndan käbir duýduruşlar edilýän hem bolsa goramalaşdyrylan çäreleriň göz öňünde tutulmaýanlygyny yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Bize şu çağalary getiriň sanjym etjek diýenlerinde de keselhanalarda çağalar baglarynyň çağalary hem adaty raýatlary bilen bilelikde umumy nowatda durmaly bolýarlar. Haçan barsaň nowatlar uly diýip çağalar bagynyň terbiýeçisi Tylla aýtdy. Daşoğluda sary getirmek keseli onuň öňüni almak boýunça ilkinji çäreler barada ilaty habarly etmek boýunça resmi işleriň berja edilmeýänligini yerli ýaşaýjylar belliýärler. Sary getirmek keseliniň epidemiýasy we umumyň Türkmenistanda ýokunç keselleri degişli ýagdaý barada ýurduň saglygy saklaýyş ministri
Ministrliginiň resmi websaytynda şeýle-de türkmen mediasynda hiç hili habar berilmeýär. Lukmanlar sary getirme keseliniň 10 ýyl bäri tutuş merkezi Aziya regionunda köp duş gelýän ýokunç keselleriň biridigini aýdýarlar we onuň döremegine hem ýaýramagyna ilkinji nowatda agyz suwunyň hapatçylygynyň sebäp bolýanlygyny belliýärler. Türkmenistanda Lukman medisina ilmläriniň kandidaty Yelena Serebryanik ýurtda sary getirme keselini döredýän bakteriýalaryň ilatyň uly böleginde bardygyny we olaryň ýoklaşmagynyň bildirmez ýagdaýda geçmeginiň keselçiligiň ýaýramak howpuny güýçlendirýänligini aýtdy. Türkmenistanda agyz suwu ören yaramaz hapa, döwlet agyz suwunyň arasçylygyna ýeterlik üns bermän gelýär. Keseli anyklamak, barlyklary geçirmek, öňüni alyş çäreleri ýamalaşdyrmak boýunça resmi işler berja edilmeýär. Hepatitin agyr görnüşine duçar bolan adamlaryň ýurtda bejergi tapman, başga ýurtlara gitmäge mejbur bolýan halatlary da az däl, diýip Yelena Serebryanik aýdýar. Türkmenistanyň sanitet stansiýalarynyň birinde işleýän suwuň arasçylygyny barlamak boýunça işgäriň adynyň agdalmazlyk şerti bilen gurrun bermegine görä ýurtda agyz suwunyň barlyklary suwuň ören hapadygyny görkezýär. Emma hakyky netijeler ýokurdan edilen görkezmelere görä resmi hasaba goşulmaýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu. Habarlar günneligimizden diýersiňiz. Efirde siz bilen men Ýogşan Nurwan. Lewap vilayatynyň merkezi şäher Türkmenabadyň wagdarlaryny 2 hepde bäri valyuta alyş-çalyş söwdasy bilen meşgullanýanlara polisiýa tarapyndan berk çäreler görülýär. Valyuta alyş-çalyş işleri bilen meşgullanýanlara il arasynda dollarçylar diýilýär. Sebäbi olaryň esas çalyşan valyutasy Amerikan dollary bolup durýar. Emma Türkmenabadyň wagdarlaryna valyuta söwdasyny edýänler dollardan başga özbek somuny we rus rubllaryny hem çalyşyp berýärler. Şol sebäpden hem olaryň hyzmatkaryr ilat üçin döwlet bankynyň ýerini tutýar diýse de bolar. Häzirki wagtda aýdylmagyna görä bir Amerikan dollaryny olar 6 manat 40 tengeden satyn alýarlar we ilata 6 manat 80 tengeden satýarlar. Emma soňky 2 hepdede olaryň işi ören kynlaşana meňdýär. Saýatlaryň berýän gurrunlaryna görä häzir bazarlaryň içine valyuta söwdagärlerine garşy çäre görmek üçin raýat eşigindäki polisiýa işgärleri goýberler. Eger olar valyuta çalyşyp duran wagty tutulsa pullary alınýar we adyndan 1000 manat jerime tölemeli bolýarlar. Gözi bilen görenler polisiýanyň adamlarynyň hamala pul çalyşmakçy bolýan kişi bolup eýýän bir näçe adam tutanlyklaryny hem aýdýarlar. Şol sebäpden hem häzir adatça şol bir belli ýerlerde durýan valyuta söwdagärler bazaryň hiç ýerinde görünmeýär. Ýöne bu gara bazardaky valyuta söwdasynyň dol ýatanyny aňlatmaýar. Valyutaçylaryň käbir öz işini gizlilikde dowam etdirýär. Ýöne gorkusuna bir işi häzirlikçe belheden adamlaryň hem bardygy aýdylýar. Meniň dollarçy tanışym bardy. Häzirki ýagdaýlar sebäpli ol öz işini goýdy. Sebäbi ol öz howpsuzlygynyň alady edýär. Polisiýa onu tutup jerime saldy we pullaryny aldy. Ýene bir gezek gaýtalan ýagdaýynda onu azatlykdan mahrum etjekdikleri barada duýdurulan onu hem gurrun bertip 40 ýaşlaryň Türkmenabadly asyr aýdýar. Azatlyk radiosu bilen söhbetde bolan lewaplylaryň aýtmaklaryna görä, valyuta söwdagärlerine diňe bazaryň töwereginde däl, eýsem öz öýleriniň daş töwereginde hem Grazdan eşikdäki polisiýa işgärleri tarapyndan gözegçilik edilýär. Käbir valyutaçylaryň bolsa öýlerine baryp barlyk geçirilenligi hakynda hem maglumat bar. Bu hil barlygyň netijesinde öýünden dollar ýa başga bir valyuta tapylan adamlaryň tutulan pullary tutuşlugyny hökümetiň haýyryna geçirilýär. Şeýle dolar polisiýa bölümine alyp gidip valyuta nireden alındygyny nädip we nireden gazananlygy barada düşünürüş ýazdyrýarlar. Valyuta alyş-çalyş işleri bilen meşgullanýanlara ýakyn seçmeleriň aýdýan sözlerine görä, öýü barlanan adamlaryň öýlerine gözegçilik kameralary gurnulan bolsa, onu dollarçylaryň öýüne gelenler hem ýekenme-ýeken polisiýa bölümine çağırılıp sorak edilýär. Olara esasan valyutaçynyň öýüne näme üçin bardyň, näme tanışlygyň bar diýen ýaly soraglary berýärler we düşünürüş ýazdyrýarlar. Dollarçylara salynýan jerimelerin möçberiniň käy halatda 4000 manat senli ýetýänligi üstüne olaryň daşary ýurtma arkaly awtologlarynyň hem hökümet taýyryna geçirilýänligi aýdylýar. Gowuşýan maglumatlary görä polisiýa işgärleriniň dollarçylaryň garnaşlaryny bazaryň içinde udokdan el telefonlary bilen video ýazga düşüren halatlary hem bolupdyr.
pul kendir öýdip dolarçylaryň ýagyty köpelýär. Cinayetçilerden başga häzirki wagtda indi polisiýanyň işgärler hem gizlilikde idarlap başladylar. Bu biziň üçin gaty gorkulyp öň dolar töwdasy bilen meşgullanan Türkmen awatly 45 ýaşlaryň Serdar Azatlyk radiosyna aýtdy. Ma'lum bolşýar Türkmenistanyň valyuta alış-çalyş operasiýalaryna girilen çäklendirmeler oktýabr aýyny $1 gara bazardaky narhynyň 8 manada çenli baryp ýetmegine getirdi. Emma noýabryň başynda gara bazardaky dolarlaryň 6 manat 20 teňge çenli ardanlanyny barada habarlar ýaýrady. Bu habar Türkmenistanyň Merkez Bankynyň käbir telekeçilere valyuta çalyşmak mümkinçiligini döreden lugaradaky maglumatlaryň ýanyna gawat geldi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Emlek tüccarı Donald Trump Birleşen Ştatlaryň nowatdaky prezidenti wezipesine saýlanandan 2 gün soň Russiýaly garaşsyz siýasy analitikler munyň iki taraplaryň gatnaşyklar üçin nämäniň aňladýandygy dogrusynda pikir çakışdyrdylar. Trump'ın Rus prezidenti Vladimir Putin'i has az tanqid etmeginin mümkindigi ve Obama'dan tapawutlykda Moskwa bilen ılalaşyklary baglaşmaga has islegligi baradaky alamatlara garamadan ol bir sır görnüşinde saklanyp galýar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Rus gullugy garaşsyz Rus analitiklerden halkara gatnaşyklarynyň bu täze tapgyrynyň potensial mümkinçilikleri we howplary barada pikirlerini sorady. Opozisiýon siýasatçy Ilya Yashin bu barada şeýle diýdi. Rus propagandasy we Amerikan mediýasy Trump'a hamana ol Putiniň agentdiň ýaly atýady pikir döretdi. Hem demokratlaryň kandidaty Hillary Clinton'yň we Putiniň saýlawçylary munyň Putiniň ýeňişidigini, ýagny Kremliň Birleşen Ştatlardaky öz prezidentini ýetenligini ananýarlar. Emma Trump üçin ören ol problema sebäp bolany özüniň Putiniň kandidat därligini suud etmeli bolar. Trump'ın bunu ne edip suud etjekdigini, biz onun häsiýetini, temperamentini we adaty bolmadyk siýasat tejribesini nazara almada diňe çaklap biler. Dip orsiýetli opozisiýon siýasatçy Ilya Yashin aýtdy. Russiýanyň Birleşen Ştatlardaky öňkü ilçisi we Rus Dumasynyň daşary işler komitetiniň öňkü agzasy Vladimir Lukin täze Amerikan administrasiýasyna gaýtadan başlamaga mümkinçilik berilmelidigine ynanýar. Eger men biziň administrasiýamyzda bolsadym, onu men täze administrasiýa arasy sahypadan başlamak mümkinçiligini teklip etmek üçin lakay pikirlenerdim. Ýa-da öňkü ýalňyşlara we kimiň dogry ýa-da ýalňyşdygyna üns bermän gatnaşyklary has möhüm meselelere, global siýasatyň iň ajyp problemalaryna we iň pragmatik derejelerdäki iki taraplaryň gatnaşyklara gönükdirmegi teklip ederdim. Eger bu amala aşyrylsa, onu biziň dialoga başlamagymyz üçin gowy mümkinçilik bolar. Emma munyň haýsy tarapa gitjekdigini kim bilýär? Dip Vladimir Lukin aýtdy. Moskwanyň ykdysadyýat mekdebiniň professory Viktor Kuwaldin hem bu mümkin bolmasa da biziň üçin iň gowdadyň arasy sahypadan başlamakdygyna ynanýaryn diýär. Ol ýerde Ukraina, Siriýa bar, ol ýerde esas soraw bar. Biz Birleşen Ştatlar dünýäniň esasy güýçli ýurt diýip kabul edýärsmi ýa-da ýok. Şeýle-de Birleşen Ştatlar biziň demirgazyk Ýewropadan başlap Günnäwür Aziýa çenli köp regional bähwitli regional güýç hökmünde biziň kanuny gyzyklanmalarymyzy ikrar edýärmi? Bu meselelerden gaçyp bolmaýar. Dip Moskwanyň ykdysadyýat mekdebiniň professory Viktor Kuwaldin aýtdy. Siýasy analitik Stanislav Bilkovskiň aýtmagyna görä, esasy zat Trump Putin sammitiniň geçirilmezligi däl. Esasy zat onuň gün tertibiniň nämedigine we onuň netijeleriniň nähil boljakdygyna bagly. Men Donald Trump'ın yerli meseleleri babatda Russiýa käbir anyk egilişikler edip biljekdigini ananýaryn. Şeýle-de men Trump'ın işowur hökmünde her bir adam bilen alalaşyga gelmäge öwrenşen bilen hem alalaşýaryn. Emma biz Trump'y öňünden çak edip bolmaýanyny barada hakykaty gözden sypdyryp bilmeriz. Trump özüniň Rus agentidi baradaky pikirlerden saplanmaly bolar. Ol haýsy usul bilen munyň daşyndan aýlanmaly bolar. Bu bolsa Russiýa ýakymly ýa-da ýakymsyz garaşylmadyk ýagdaýlary getirip biler. Dip siýasy analitik Stanislav Bilkovski aýtdy. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com.
Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi. Demirgazyk Awganystanyň Mazar-i-Şerif şäherinde dün akşam jeňçiler ulak bomba partlatdy. Bombaly hüjüm Germaniýanyň Mazar-i-Şerifde ýerleşen konsulxanasyna gönükdirilipdir. Partlayıcı maddadan dolu kamal kısımlı yük ulağı canını geçen hücumçu Germaniýanyň konsulxanasynyň binasına sürüpdir. Waka dün akşam yargıca yüz berdi. Bombalı hücumda asuda ilata hem uly ziyan yetdi. Konsulxananyň golanynda ýerleşen ençeme bina weýran boldy. Hüjumyň jogapkarçylygyny Taliban öz üstüne aldy. Şu baradaky reportaj bilen men Şaýmerdan Olamrady sizi Kabuldan tanıştyrýaryn. Malyk welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygynyň orunmasary deputat Şijaýeddin Şijanyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä partlama has güýçli bolupdyr. Ular bomba hüjumynyň zarbasyndan wakanyň bolan ýeriniň daş tureginde ýerleşen binalar hem weýran bolupdyr. Bombaly hüjumdan asuda ilat ziyan çekdi. Häzirçeli 4 adam ölümligi barada bizde maglumat bar. 150 golay adam yaralandy. Yaralanlaryň käbiriniň saglyk ýagdaýy agyr. Ölülleriň sanynyň artmagy ahmal. Halkyň mal emlegini de partlamada uly zeperiyeti diýip deputat belledi. Fijore Hawin Turkish Silahany tartib şoladek 11 kişi zahmy bolgan, 5 nafar ham şahit bolgan. Mazar-i-Şerif şäherinde türkmenler, özbekler hem ýaşaýar. Olaryň dukanlary we iş ýerleri bar. Bombaly hüjumyň amala aşyrylan ýeriniň golanynda türkmenleriň ýaşaýan mahalleleri ýerleşýär. Deputatyň aýdysyça özbek türkmenlerden hem wakada yaralananlar bar. Halkyň üýjaýyna ziyan ýetipdir. Ýa-wa nokatda ham mazlum özbek türkmen bar, bir kişilige hatman özbek türkmen kawmlaryň bölüşdi. Dukanlaryň derwezesi ýumrulypdyr. Dukanlaryň içindäki haritlar zaýalanypdyr. Türkmen özbekleri ýeten ziyanam uly. Onuň jekmejigi derňe geçirilenden soňra belli bolar diýip deputat Şijaýeddin Şija aýtdy. Bu terroristik hüjum diplomatik zonada amala aşyryldy. Hüjumda ençeme konsulxananyň jaýyna ziyan ýetipdir. Mazar-i-Şerif şäherinde Türkmenistanyň hem konsulxanasy bar. Balyk welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygynyň orunmasary deputat Şijaýeddin Şijanyň Azatlyk radiosyna aýdyşyna garanda Türkmenistanyň konsulxanasy wakanyň ýüz beren ýeriniň 5-6 kilometr uzagynda ýerleşýär. Şo sebäpden Türkmenistan bilen Özbekistanyň Mazar-i-Şerifdäki konsulxanasyna ziyan ýetmändir. Türkmenistan konsulgerleri takriban 5-6 kilometr uladan fasilasi bor. Darwoza Toshqurg'onga konsulgeri O'zbekiston Türkmeniston. Germaniýaly diplomatlara bombaly hüjumda ziyan yetip ýetmänligi barada heniz maglumat berilmedi. Ýöne nemis eskerleri bir aýaty adamy atyp öldüripdir. Germaniýanyň konsulxanasynyň binasynyň öň tarapynyň hüjumda ýykylandygyny deputat bildirdi. Konsulxananyň işgärlerine de ziyan ýeten bolmagynyň ahmaldygyny deputat öňe sürdi. Germanyň konsulgerleri kamylan bir kysmaty tahrip bolgan, ulardan ham döwürden ketken bolsa gerek. Bombaly hüjumyň jogapkarçylygyny Taliban öz üstüne aldy. Gonduz vilayetinde hava hüjumunda bolan asuda ilatyň ölüminiň aryny almak üçin terror hüjumyň amala aşyrylandygyny bildirdi. Demirgazyk Awganystanda 1000 golay nemis harbiýleri ýerleşýär. Gonduz vilayatynyň hem aeroportunda Germaniýaly eskerler bar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.